Altynyň istenlik nokadyna gelip otursaň, seniň durmuşyňda şol gün altyn harplar bilen ýazylar. Altynyň toý mekanyna toý tutsaň, çaýhanasyna gelip çaý içseň, başga näme gerek? Biz bugün altyn çaýhanada. Altyn çaýhanada diňe kofe ýa-da çaý wadyr etme. Bu ýerde tagamlaryň, naharlaryň, iştäçarlaryň ähli görnüşleri bar. Bärik iýip içmäge de gelmeli. Altynyň bu çaýhanasy hem doglagyň etmäge, şeýle hem adaty günler gelip oturmak üçin rahat we lezzet berýän, şeýle hem geleniňe degýän ýer ekeni. Altyn çaýhananyň bu ikinji nokada bolsa, Gülzemin Sewda Dinjaş merkeziniň 3-nji gatyna ýerleşýär. Onu näme? Biz siziň kemmäňize altyn çaýhanasynda garaşýar.